Bolýa selamlar. Ey toptam mina üstün tutdular ya. Bagtym geldi, bagty gelen içeri. Dostlar söýgüliň bilen nähili bagtybir bir bagtly ýaşamagyň bir syrlaryny aýdaýynda elmydama şuny ýaly bir arkalaşmaly agzybir bolmaly gir aşkym. Sag bol aşkym. Indi şuny arkalaşyp meselem gapysyny açyp bermeli. Söýüşmäň dostlar söýüşmäň. Eger eger söýüşmäň maslahat beremok dostlar. Aşkym gerek zadyň barmy? Ýok ýok. Ine şuny ýaly aşkym elmydama bir bagtly ýaşamak her kime arzuw edýäs. Hawa biz ýaman bagtly. Gaty bagtly. Akmyrat. Ho. Aradak bergim bar-a. Hawa. Şoňa derek deregine telewizor, ojujuk-bujuk paket açylmadyk bir zat bersem bolýarmy? Aý bolýar-laý. Bir zat berseň razyr-ow men-ow. Reska aýyraýyn-da şony boýnumdan. Reska gel. Aý saňa-da akyl gelipdir-aý. Bor-e bardym. Ýok. Malaý bergisini berýär diýdi wa. Wi-Fi-myň antenleri galaýypdyr-ow geň görüp. Eziz. Alo. Nirde işleň gowumy? Gowy Myrat ýagşymy taplaň. Seret brat, seň mebel zakazyň kän ha. Hemme zadyň menden bitýändir. Hemme zadyň bitýär. Göni gel brat, tut saýla dök bahadan. Tüweleme. Boldy gaýt. Bolýa bolýa. Eý ikisem bile geläý. Yzka näme gerek o. Almaly bolsa ylgap gelipdir o. Zakon pozny stolda öýdýän. Klient geldi, klient nafsigda pra şony ugradaýyn sen paka görüşelim. Bor bor ugrat bergin berjek bor garaşarmy. Sypatyň ýer biti ýaly. Ezizim eziz geldim amca. Hawa, Görüşip reska näme? ýazyşdyr-da seret. Ýazýar. Şu ruçkalardan 500-den et. Aha. Bantdanam al. Gold. Hawa, şuruplaryny hemme zadyny goý, komplekt et-de. O asylýanjalaňdanam al. Nesil. 500-den, 500-den hawa. Daýawrak bolsa ulan erkek. Hawa, her reňk şulardan hem hersinden 5 bedrejik sazla, kiçiden uludan. Alt-alt edäýeli. Aý bolýar, sazlaber özüň. Kleýlerinden hem atyşdyr. Emaloý bolaýda wagt ýogow. Boldy boldy bir buçuk aýdaýynlaý. Boldy eskam seňkem bir 20 müňe bardylaý. Sen boldy bu. Bolýar. Sen ugradaýyn. Kassa gel kassa. Agam nesip etsin özüň Sag bol. Hökman, hökman. Sowudyňyzy aldyňyzmy? Nämäň sowudy? Razylaý bir zat berseň alsam razy geldim hem. Sag bol agam. Nesip etsin. Söwdaňyz bolsun. Bol.